Assalamu alaykum hormatly ýyleşler. Şu gün 2020-nji ýylyň 5-nji fevraly hepdeňem çarşamba güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, men häzir iki kamerada maşynyň içinde efir alyp barýan, biri ine TikTok'da, birem ine YouTube'da. İkisinde de girseňiz bolýar. İkisinden hem birine girseňiz bolýar. Şu temamyzyň ady ine soralar we şoňa jogaplar. Bizim bir watandaşymyz meniň ýanky videomyň aşagyna şeýle bir kommentariýa ýazypdyr. Sen Türkmenistana dil getirme, utanmaňokmy, watana dönüklik etme diýip ýanky sorag ýazypdyr. Gene atly. Soňky videomyň aşagyna ýazypdyr. Men oňa jogap berdim. Ýöne şu soragy bir düýpli ses geçjek bolýan, size de gyzykly bor. Hemmemizem şunu pikir edip alışsak gowulum ka diýen. Häzir efir üzülýän bolsa siz diýmekden pardon. Efir üzülýän bolsa gaty görmeň sebäbi men birinji gede ýetip görýän, ýanky iki kameradan, iki dürli ýanky aplikasiýadan efir alyp barýan. Şoň üçin ýene bir temany aýdyp geçsek, Türkmenistanyň gelen habarlary boýunça. Ine Türkmenistanda bir waka bolup geçdi. Göktepe etrabyny kelejäg owasyna ine bir aýal maşgala 25-30 ýaşyň aralygynda özüni gaýçylap öldürdi. Ine ol ýaly ölüm beýlik döwletlerde de bolýar, ýöne gelin sezip geçiriň şu bizim döwletimizde ýanky şu ýaly gelin näme özüni öldürdi? Näme sebäp boldy o ýaly? Ine gysgaça aýdyp bersem şoň taryhyny näme ýanky şu gelin maşgala bir näçe çagasy bar ekeni we onuň äri ýanky bir hepçilik edýän eken. Öýüne aýal maşgala getirip oň bilen ýanky kepçek gal edip onun aýalyna ýakmandyr bir näçe gerek ýanky bular arasyna söwüşdiler. Ahyry erkek adam öýünden kopupdyr aýal maşgalany. Aýal maşgala çağırmak gelipdir. Suwda ýanky etmeyene berenne, ýagny suwda öz nikahlarını bozmana, Zakstan geçen nikahlarını bozmana suwda berenne, suwd ýanky şu aýal maşgalanyň tarapyny alypdyr-da we çağıryr şoňa bermedi. Ondan şol äri şu maşgalanyň äri kelejäg owasynyň ýanky şu ölün geliniň äri şeýle bir wariant tapypdyr, suwd bilen maslahatlaşyp suwd aýdypdyr, egerde şol aýal bir hepçilik etse, ýagny çağlaryny seyretmeýän erkekler bilen geçse ýa bir ahlak taýdan bir hepçilik etse, onu çağlar alyp bilýärsiň. Ol äriňe mesaj maksat çağlar almak. Ol bir arzu erwed arzu däl, ýöne oň bir edilişi, Türkmenistanyň edilişi bir hira. Ine soň şol äri näme diýär? Çar Amanow diýip 2007-2011-nji ýyllarda KGB başlygy bolan Türkmenistanyň soň ýanky MWD institutyna mulim bolup ýören adam we soň muny vice-premier edýärler. 2007 bilen 2011 arasynda Gurbanguly döwleti eline almana kömek eden adam, KGB başlygy Çar Amanow, Çar Kekiloviç Amanow. Şol adam ýagny vice-premier bolýar, bezapaslygyny seyretmeýän. Howpsuzlyk Geňeşiň sekretary bolýar. 2020-nji ýylda muny ýanky işde goýan kemçilikler üçin işinden aýrýar. Näme diýen, nirde bolup ýör? Öňkü ýaly rektor bolup ýörmi institutda ýa-da öňkü ýaly mulim bolup ýörmi institutda belgisi ýok. Şu günlükçe material alyp bilemzok. Ýöne şonuň ýegeni Göktepe etrabynyň 6-njy adliýede işleýär. Şunu ýanky şol geliniň äri baryp puluna gürleşýär. Sen şu meseleni çözüp berdi. O näme diýär? Ýanky Çary Amanowyň ýegeni Göktepe polis etrabyny 6-njy adliýede işleýän adam. Ol öz agentlerini tutýar. Agentlerini çağırýar da şu agentlerden ýanky şu ýaly zadany berýär. Şol aýal bilen sen ýatyp durmaly, jins taýdan şoň bilen arasyna şyýyp, şoň ahlak taýdan heslegini suwd etmeli we basyş edýär agentlerine.
Agentler näme diýär? Yerli agentler. Biri oňa jaň edip, ýanky internetden neme tapdym, sen dalaryň tapdym diýip gatnaşyga telefonyna zady belli-de. Gatnaşyga girip zady edip, "Ay menem ine çaglarym ýok, aýalym ýok, öýlenjek, seriozno zat" diýip aýdýan. O gelin maşgala ynanýar. Oňsoň şunu kafe çagyrýar. O gelin maşgalada bolýar, kafe men baraýyn, oň bir baranym bilenem bir uly bir neme ýok diýip, ýanky kafe barýar. Gürleşmek üçin, ýanky nime etmek üçin. Şo ýerde de ol adam diýär, men sroşna bir öýe barmaly. Öýde geçelik kafe barmakka, onsoň ýanky kafede arkyny oturup seýär injalýan. Bolýar diýip ýanky oň öýüne dek geçmäne barýarlar bular. Olam derrew gapyny gurtlap, ýanky 6-njy addyla Çağramanowyň ýerine jaň edýär. Men indi bärde geliň diýip. Olam eşitýär şo gurmy. Eşitip boljak zadyny göz öňünde tutup, ýanky muny biýigine ahlak taýdan gaçyrýar, birinjiden namusyny degdi o gelin maşgalan. İkinciden hem çağlar alınacak diýip, ýanky özüni şöyle gaýçylap, ýanky garyndan bir 10 ýyl kerek urýar. Gaýçylap. Indi bunu ikisi gelýär. Äri bilen ýanky Çağramanowyň ýeňine gelýär öýe. Ulam ganap ýatyr oraya almaşgala. Polis nimäni ýanky skor pomoş çağırmaly dälip oýlanyp aç gorkup wagt çekýärler. Ahir çağırmaly diýerler, skor pomoş gelenler ýola skor bilen banisa barýaka olay almaşgaly ölýär. Indi şu işlerin gelip başlaýar. Adam ölenine Türkmenistanda prokuratura hökman iş açýar. Näme böldi, kim öldürdi, öz ýanky öz boldumy ölümine ýa näme boldy diýip ýanky açýar, iş açýar-da derňe bolýar. Indi şu derňewde häzir gidip dur derňew suwda berildi. Suwddan Çağrı Amanow arada çykjak bolýar. Ziyatka alyp bir adamy ahlak taýdan gaçyryp, ýanky korrupsiýaň üstü bilen, agentleriň üstü bilen döwlet sistemasyny ulanyp, aýal maşgalany agyr güne salyp çağlaryny aldyrjak bolan adam, şoň üçin şol aýal maşgal ölen adam indi tuwdan gaçyp, gyra gaçyp telefon gelip zady tuwda gyra gaçyp, oň ýanky hiç ýerde görünen ok, hemme günänem hem şu agentin üstüne atýar. Ine şu zatlar men näme düşündirýän? Bir aýal maşgala arnamasyny saklajak bolup özüni öldürýär. Şol oýuna tora düşüp. Ine şunam kim urunýar? Hukuk goramaly gurumalaryň vekili, özem 6-njy addyal. Näçip şunu gorýar? Tiýa şular korrupsiýada ýaşap edip ýören adamlar. Men şu mysalyny berjek bolýan-da. Ine seredin, Serdar Berdimuhammedow. Men korrupsiýon skemalar açyk edip oturýan. Fransada oturup men şu zatlary bilýän. Göktöpede näme bolup geçýär, Kerkide näme bolup geçýär, Aşgabatda näme bolup geçýär. Ony siz bilen zok şunu ýaly Göktöpe telejab owazyna bir aýal özüni öldürüp, ýanky bir agyr ýagdaýda çağlaryny ýetim bolup gitdi, sizin habaryňyz ýok. Size günle daklad edilýär. Türkmenistan boýunça näme bolup geçdi, her gün ýerden daklatlar eşitýän zat edýän. Siz watany dolundurýaňyzmy ýa dolunduraňyzmy? Egerde demokratik döwlet bolmasa, şu zatlar beýle çözülmedi. Sebäp korrupsiýa diýen ýanky polis, MHM adamlar derrew tutulup o ýerde adamlar şu zatlara aňyrda dursun. Kim şonu etdirýän bolsa tutardylar. Şu aýal maşgalan jany gitmezdi. Eger bizde demokratiýa bolmasa. Şoň üçin şu hukuny, hukuk gorýan gurumlar, hukuk goran okda birinji bilen hukuk bozýarlar. Ünseriň. Şol aýal maşgalan öňki äri hukuk bozmak üçin köçede bir ýerini tutanok, göne ýanky polisiýa gidip şoňu hukuky bozdurýar. Haklar bozdurýar. Olam begenip pul alyp diňe şonu edýär. Diýmek bizde hukuk gorýan gurumlar ýok. Bizde hukuk bozýan we zulmy gorýan gurumlar bar. Ine men size mysal getirdim. Ýene bir mysal getireyim. Indi watan üçin, ýanky watany goramak üçin bulara medal berilýär polislara. Bir stakan ara, ýanky medalyny atyp, öňkü Russiýaň ýanky ofitserleri, ýaly öňkü zamanda Rus integrasiýa federasiýasy bolmakka Russiýa döwleti waka 1812-nji ýyllarda ýaly o ýerde gusarlar bardy. Ýanky araňyň içinde medal atyp, şonu içýärler. Oňa uruşda şol ýanky däp desur bolup galdy. Uruşda
ýa-ni diň arak berilýär, medal berilýär, başga zat berilen ok. Ýa-ni stakanyň içine bir käse arak goýup, ýa-ni medalyny goýup, şol arak gutorynça içip medalyny ýuýan kişi bolýarlar. Ine şunuram häzir Türkmenistanda bizim milli polis bölümimiz ortalar ýaly medallaryny goýup, ýa-ni stakan araga goýup içip onu ýuwýarlar da ine gahrman bolduk diýip gelip ýörler. Näme gahrman bolmagy? Utanmaly şol bir haramzadadan, bir gulam ýaly bir özüne milli lider diýip bir kezzap Türkmenistany gynap, halkyny genosid edip ýören adamyň medal almak utanç. Birinji. İkinji, şo medaly ortalar ýaly ýuwmak ikinji utanç. Üçüncü, sen zulüm edip medal alýan. Ýagny zulüm gorap medal alýan. Ine 4 sany, ýani şuň şikesi wa bizim polis ýa we hak goraýjy guluklar. Siz haçan düzeljek? Siz düzelmeseňiz, näme Türkmenistanda korrupsiýa dursun? Siz korrupsiýany tutup ýördiňiz düýbüni. Triyekişler, narkotiklary aýlap ýören siz. Kontrolda saklap dursun. Hemme korrupsiýany edip ýören siz. Korrupsiýonерleri tutup olardan pul alyp, olary ýa goýberýän siz. Siz köçeden adam işte ılgap barıp korrupsiýa edip onu adliýala kirýän ýa 10 meşrutka ýa 100 manyň ýüňiňi alýan. Siz korrupsiýa edýäňiz. Siz esasy Türkmenistanyň korrupsiýanyň düýbüni saklap gelýän. Siz şonu etmedik bolsaňyz, korrupsiýonерler basylardy. Basylan ok. Pikir etmeýän serdar hemme zat kontrol edýär. O agyr zatlar kontrol edýändir. Ýöne korrupsiýany siz serdar bilen kontrol etmeli. Ol size ynanýa, täwak size aýdýar bozuň. Şu aktivistler bolsa, halk bolsa, näme bozmalan bolsa bozuň, sizden konstitusiýa sorajak ýok. Bolýa o meselede şeýle diýerler, özüni goraba aýdýar, gorkup aýdýar, o dogry. Sen dogry däl, ýöne bolýa on bir argumenti we özüni gorýar, gorkýar, halk saýlamady. Şunu aýrarlar, öldürürler, Kaddafi al gorkýar. Inni ol aýal maşgala. Korrupsiýa edip, pul alyp, onu ýa basışlar edip, onu toru düşürüp, o nämeler bolatlar? O ýerde aktivist ýok, o ýerde bir kelejap owasyň bir gerini, ýaş maşgala, çağlaryň ýetim oýduňyz. Bolýa özüni ýa-ni namys edip gaýçylapdyrda. Derrew skor çagyryp sen şonu ýa-ni agyr ýagdaýdan çykarmaly birinji borjun sen polis bolup. Altynja del oturýar-da şu ýerde bu niýe akdyp bolarka, nämet bolarka diýip bir topar wagt ýitirip gany, bir topar gany dirýärdi. Ene sen öldürdiňiz bolýar. Egerde bir bolnisada bir ýer ölüp dursa, bir wrajam häzir operasiýa edýän atirur ýagdaýda operasiýa gerek bolsa, gidip o tamda çay, kofe içip, wagtyny ýitirip, gan gutoran soň gelip, onu operasiýa etjek diýip ölse, günädir şu wraçda. Wagtyny kömek etmedi. Siz polis köçede biýdügünçilik saklamaly. Köçede biýdügünçilik profilaktik etmeli. Özüňiz edýäňiz biýdügünçiligiň esasynda bir ölýäke baryp kömek etmeli. Sizin birinji borjuňyz onu etmeýän muny nähili nimet bolarka, ay muny nädeli, nira ýa ýygnaly, nira gizlýäli, bilmedýäli zat edip wagt çekip ahir ýa o gelin agyr ýagdaýda skor çağırmaly bolýanygda skor gelinçe ýol örtdi. Ine Türkmenistanyň bir kiçik misaly, Türkmenistanyňky gurbanly Serdar Berdimuhammedowyň gurun korrupsiýon sistemasy. Ine watandaşlar, men size bir kiçik misal aýtdym. Şu real misallar bar ýerde de bar. Häzir Mara welaýatyna bir topar adam özüni askedy otyr. Ýani berger düşüp dedi. Maşgalyny dolundurup bilmeýän agyr ýagdaýda. Ine şeýle ýagdaýlar. Inni ýene bir ýagdaýda aýtsak, ine Türkmenistanda studentlaryň ýagdaýy. Studentlaryň ýagdaýy başlan biri ýani liýerek bolýar TikTokda. TikTokda men eşitýän bolsaňyz, howa eşitýär diýip ýaryn kyn görmäň. Ine getim kömekleri Türkmenistanyň studentlaryň ýagdaýyna aýdyn. Ýene şu bir zat aýtsaň, içine hökmen korrupsiýa aýtmaly bolýan, korrupsiýa 60-70%. Şu Türkmenistanyň bir gowzat aýtjak bolsaň, şu ýerde hökmen biýdügünçilik, korrupsiýa. Bir arasy gowzat ýok da, bir ýani patriotiçeski, ýani bir watançylyk bir zat ýok da. Aýdar ýani. Ine studentlaryň ýagdaýy. Studentlar jaňa diýär, Murad aga diýär,
hiç yaşaryanlar. Çäherden çäre, çäherden çäre. Çäre çoltgallyk diýär, çyrçyaly. Çäre şu öňünden 2-3 ay öňünden marşrowket başlaýar bu çäre oturmaka inniki çäre marşrowket etmeli okam dok diýär, bilim adam dok. Hemme bizim arzumuz ya. Şunu gutorup diploma Amerikada alıp şu diplomu bulup ya MHM ya Paris'e girip başlık bolup bir pul alıp bir pul alıp çıkan pulları yankı ödemeli. Başka lazımı da yok. Başka arzumuz da yok deyip aýdýarlar. Ine şu studentler Türkmenistan'ın geleceğini de şurada dolandırmalılar. Vanitalarda, mekteplerde, zavod fabriklarda, hudoklarda şurada dolandırmalılar. Köçü guruluşunla, zahirluşunla. Bunu hemen dolandırsın? Niye dolandırsın? Bilimleri yok. Şimdi bunu näme diýär? Radaga muallimler bahana tapsa bizi yankı gorkutup elimizden pulumuzu alýar. Hökümet hiç tane nimen tölen yok, stipendiýa da yok, adam yok. Biz özümüz gaýtyp 7.000 manat ýylyna tölemeli bolýar mektebe, yankı instituda. Diňe harby institutyna stipendiýa bar, bizde yok diýerler. Olam hiç. Indi men korrupsiýon biznesi görkeýän universitetde bolýan, institutda bolýan biznesi. Dedim. Şolar 7.000 manat tölemeli ýylyna yankı okuw üçin. Abşerit bolsa abşerit üçin tölemeli. Hemme zat tölemeli. Olam institutda tölemeli. Olam nagt töleýär. Bunun kartasy zady ýok. Kartasy ýok, maşin sürmek bolan ok. Bir topur gadagançylyk başlaýar. Akşam gezmek bolan ok. Bir ýerde maşin sürseň ýa kafede otursaň polis gelýär. Ine o ýerde kamerada seni gördük, näme işleýän, eýle-beýle gat killetini alýar. Kimseň. Inni şoň tölek pullaryny telekeçiler bar, bir topar ýa biznesmenler bar, bir topar adamlar bar, bizni aldy. Inni şol magazynlar, dukanlar şolar kartalaryny berýär muallimlere. Muallimler naliçkany ýygynýar, oğlanlardan ýa studentlerden we şolara karta berýär, bar sen tölek gaýt. Tölemeli puluny ýa ýedim tölemelimi? Getir ýa naliçkany bar kartadan tölek gaýt. Şo ýerde bar kartadan töleýär, biznesmeniň kartasyndan 7.000. Ve muallim şöyle 7% tapawny ýa. Alýar. Sebäbi kartdan pul çykarjak bolsaň 7% tölemeli. Ine şol nagt pullary studentlerden alıp biznesmenlerden kart alıp herkime kartı verip şöyle kartaýlar ine muallimler biznes edýär. Niýe var şoýalar? Haýdy döwletde bar. Serdar Berdimuhamedov. Niýe bar? Aýdyňany. Demir Koreýede barmy şoýalar? Ýok. Bizde hem demir alık Koreýa hem feodal durmuş. Düşür ýerler senin gurun sistemaň. Diktator, feodal, demir Koreýa hemmesini goşdyň bir karşımalaşa bolýar, olam erbet durum karşımalaşa. Ine senin gurundagyň. Şu ýaly hormatly watandaşlar, mena näme diýeceğimi bilemok, bir diýseň bir gowulat diýjek bolsaň bir ýok diýere zat ýok. Indi şu gün akşam ýene Muhammed Ağa bilen çykyşdan o ýerde de gowu diýen teatrlar bar, Türkmenistan boýunça onu aýratyn aýdyp geçen. Teatrlykçy ine şu teatrda bolýar. Ýene bir soraga men jogap bereýin. Kyn görmän soruňyz bolsa şu videolaryň aşagyna sorular goýun, ondan biz çöplep ýa-ni şolara jogap berýär bir efirde. Ine şu gün şu ýaly soru jogap berjek. Murada Türkmenistany ýa-ni tanqidlama Türkmenistanyň erbet tarapyny görkezme. Türkmenistany sen ýa-ni dönüklük edýän, watana dönüklük edýän Gurbanowyny kritika etme diýip aýdýar. Sen Türkmenistanyň ýa-ni umumy ýa-ni erbet suratyny dönüdýän. Oho, men dönüdem ony. Onu Gurbanowyň Serdar Berdimuhamedowyň alyp barýan korrupsiýon hökümet dönüdýär. Biz onu beýan edýär, biz şunu beýan etmesek, onanyň owa gelip ýegenler gamçylap, gydyrgyna kidip gözüň öňüne dograndylar. Şol nokada barardylar, onlar geçerdiler. Eğer biz aýdyp durýarys, bütün dünýä ýazyp durýarys, bütün dünýä basışlar edýär, bütün dünýä ýüzlerini barmak basýar, şondan azajyk bir saklanyp dur. Bolmasa bular aňyr duran ýok adam. Şu güne çeldi, näme Niyaz şu güne geldi, näme Gurbanow şu güne geldi. Tebe mu bir aňyr duran adam ýok ha. Şoň üçin biz aýtmaly. Indi watan dönügi diýerler. Benim sevdiğim vatan näme?
Vatan oğlunu doğulup ösen ýeriň. Şol ýerde ýanky doğulup enataň tebigaty, howasy, ýaplary, ýanky derýalary, suwlary, çölleri hemme zadyň içine öwrüňizip şol watan bolýar. Şoň üçin ne Gurbanyl bar, ne Serdar bar, ne hekim bar, ne ýanky bir wezipeli polis bar. Hiç kim ýok. Egerde biz hekimi, polisi, ýagny korrupsiýon hökümet tanqid etsek, biz watana dönüp edýärmi, etmeýärmi? Biz mysal üçin Mercedes hakynda gurulma edýär. Siz bolsa şonu ters düşünüp siz film ýanky taryhyny aýdyp durdyňyz. Pile degmi murada? Biz Mercedes hakynda gurulsak siz diýäňiz pile degmeň diýäňiz. Şol biz watany ýanky erwet ýagdaýda görkezemdik. Biz gaýtyp watanyna şol biz ýaly adamlar bar. Ýa zuluma gün ýüzüni aýtyp bilýän adamlar bar. Biz göreşýär şoňa. Ol bolsa watanyň hümmetini galdyrýar. Bir adalet üçin durjak, güreşjek, saklap geljek adam bar ekenini, bulara bir gaty bir çöken halk däl ekenini bir bütün dünýäde biz abray galdyrýar. Dogruçy. Indi siz Gurbanyla, Serdara, hökümete, hökümetiň zulm alyp barýan siýasatyna watan diýen bolsaňyz, ünseriň. Egerde ertir Gurbanyl ýa Serdar ölse, ýa ikisem ölse, täzelener. Näme? Watan ölýärmi? Ýok. Watana näme degişli ýeri bar? Ýöne şuňky günde saýlanan ýani halk saýlady, ine şol halkdan saýlanan bir ýol başyny. Ine mysal üçin sen häkimiň, ýerli häkimiň, watanmy şol? Ertir onu aýrsalar, şuň 24 sagat galman aýrsalar näme? Watanyňa aýrylýarmy? Ýa watanyň ölýärmi? Ýa häkimiň häzir tabletkaly ýetipýärler jüwlerine. Bu görgülerem gynatpýar. Hem zat galjak, hem ýanky hem zat gülýar görkezmeli, hem paxta pripiska etmeli, hem buğdoy pripiska etmeli. Buğdoy plany 100 plandan bir 20-25% edilýär. Bir ýyl saklamaly buğdoy plany, ýanky buğdoyuň möçberi halk saklamak üçin diňe 2,5 aý etýär. Diýmek 20-25%. Galan ýok buğdoy. Ýöne kagyzda bar. Şoň üçin hökümet Gazakstanyň kardyny almaly bolýar. Kardyna ýaşamaly bolýar. Baý halk. Buğdoy ýok. Buğdoy tehnologiýasy düýünen gaçdy. Suw üçinçiligi gaçdy. Tehnik üçinçiligi gaçdy. Tohum üçinçiligi, tohum ýanky ötüşli özgeçdirmesi gaçdy. Hemme zat gaçdy. Näme 100% plan etjek. Indi şo häkimem gorkýar. Buğdoy ýok, ol ýok, pripiska hemme zat, hem ýerden pul gazanyp jüwüsini urýar. Iki ortada bu ýanky atyl riske gitýär. Ine şu riskde da bir gün öläýse, jüwüsine tabletka bar. Näme? Sen watanyň öldürmi? Ya etragyň öldürmi? Ýok. Başga ýere gelýär, başga dolandyrýar ýere. Şol ýaly Gurbanyl Serdar wagtlaýynça Türkmenistanyň döwlet nämeden barat? Hökümetden we halkdan we territoriýadan. Hökümetiň diňe hökümet dolandyrýan olam wagtlaýynça saýlanan adam. Ol döwlet, ol biziň ýanky watanymyz bolup bilenok. Hiç. Näme? Niyazfölli watan öldürmi näme? Ýok. Ondan öň Gapurov ölkütdi näme watan öldürmi? Ýok. Watana degişi ýeri ýok. Şoň üçin biz tanqid zulmlary, bikançylygy, kezzaplar tanqid etsek, bizi siz gollamaly. Hakykatdan eger siz ýüregiňizde, özüňizde adalatlyk bar bolsa, bizi gollamaly. Dogry aýdýan murada, ýa şöwde näme dogry aýdýan? Ýöne umuman alyp barýan işiň dogry. Sen şu zatlary aýtmasaň, men aýdy bilemok. Men aýdylma demem, olar ýanky hedil edýärler. Haçan bir hen aýdýan, saňa da taňar ýakyn sag bol. Ya başarsan ine şunun näme dogry, ine faktor, ine neme, şunu beýle aýtsaň gowy diýip bize kömek etseň, inde sen watançy, seniň watanyň bolar. Häzirlikçe siz watan diýip nime diýäňiz, watan döwünü diýäňiz, ýöne siz watançy däller. Watanyňyzy goraňyz, watan diýip hökümete zerip diýäňiz, hökümetdäki işleýänler watandan ýokary görýäňiz. O watanmyzy bizim ata-babalarymyz alyp berdi, saklap geldi. Bilen watany saklamaly. İki tane kezzap watanyň
ýa-ni teýwaýlyklaryny ogurlap, daşöde satyp Katarda, Antalya'da, Bahreyn'de, Dubay'da oteller $700 milyon oteller kuryan bolsa, onu kim vatan dönügi? Bizmi? Şu zatlar aýdyp ýören, ya şonu edip ýören adamlarmy? İkinci, şuliksan yer ýuwdan bizim hemme ıhtyýarlyklarymyzy, hemme bizim intereslerimizi Rossiýa eline satdy. Rossiýa bir zat edip böküp edip ýör. Türkmen düşmanlary, watan düşmanlary kimindi watan döni bolýar? Bizmi? Biz Putini jaňym edip bilemzok. Diňnem dogam bize bir zat edip paşol ýaz. Ya şular iksani ýanky Putiniň gullary itlerimi? Kim watan döni? Aýdyň onda. Ýazyn kommentarida näme pikir edýäňiz? Ine şu ýaly şu zatlar aýtjakdym, şuňky efiri iki ýerde edýän, hem TikTok'da hem de YouTube'da. Ine bir ýerde taap soraýan diye hereket geçmeli gatdaw diye. Sen ve devlete diňe gep bilen wagt geçirýär, hereket gerek. Gelin şu soragy sert geçelim. Hereket edenine nähil bolmaly hereket? Gurbanow Türkmenistan baydagyny alyp Hamalyoda men baryp şo ýerde hereket etmelimi ýa-da ine Gurbanow we beýlekler, ýa-ni devlet aktivistler bar adamlar turup hereket etmelimi? Egerde Gurbanow öz aktivistler bilen mysal üçin devlete öz aktivistler bilen baydag alyp hereket etse ýeňi bilermi, ýeňip bilmez? Aýdyňany? Egerde ýeňip bilmese, mene ýeňip bilmer diýen. Şeýle biziň garşymyzda 35 000 san waýenli. Oň bir diýmedim diýeni müňi, ýa-ni aktiv. 9 000 sany MHM. Oň diýmedim diýeni bir 3-4 000 sany bir aktiv. Rejim üçin janyna bermez bolan gidişerler. Polisler 14.500 sany vekili var Türkmenistanda. On diýmedim diýeni bir 3000'i aktiv, ýa-ni wezipe üçin ylgajak karierist, Gurbanyň zat edip ýörenler, olar gidişer. Demek bizim garşymyzda bir 7-8 000 adam durar. Olaryň beýlekleri olar umumyň 15 000 adamda durar. Indi Gurbanow devlet aktivistler bilen ýeňipdilermi şolary? Ýarak ýok, hiçsat ýok. Olarda hemme zat bar. Döwlet bar, peçat bar, ýa-ni görkezme bar, hemme zat bar, hemme zat elinde. Ýok. Näme ýeňipdiler? Hereket näme etmeli? Ýeňer ýaly. Hemmemiz galmaly. Ine biz sizi çağırýar. Biz taýýar. Kaçan ýörüň diýseňiz, biz gidýär. Ya biz ýörüň diýsek, siz gidersiňizmi ýa ýok? Ýa-ni şol wideoň aşagyna men gidýän, ya plus goýun men gidýän, men taýýar diýip ýazyň. Ine şuňy hereket diýilýär. Biz şu herekete garaşýar. Biz taýyn şuň niýetinem häzir ýörýäs. Göni. Şoň üçin bize her welaýatdan 1000 adam gerek. 5 welaýatdan 5000 adam gerek. Kim herekete taýýar? Ine men şu wideoň aşagyna men telefonumma WhatsApp nomerym, WhatsApp'tan we Telegram'dan ýazyň kim taýýar bolsa, bir-biri gürleşeli. Şuňy çelli devlete bir aktivistni satyp görenok ýa-da onu näme etip görenok, kimi tutsalarym ylgyýa da kansa şonu çykarýary gidişýär. Şu kunny biziň aktivistimiz tutulgy däl. Size haýyş. Kontakta girin eger hereket gerek diýäňiz. Biz taýýar. Girin kontakta, gürleşeli, ýygnaşaly, hatça 1000 bolaly ýöräli. Gelin şonu edelim. Biz taýýar. Polis hem halkyň içinden gatdaw diýimiz jemläp halk bolup watana beperhak biz bilýän ýerde biz hemme tutamalar tapynçak biz ýa-ni size informasiýa bermez. Siz özüňiz gözläbilirsiniz, siz bilýäli. Sizem men Farhadym dogan onuň naşdya, onu algyn bergin. Menim ýa-ni seriýaly adam bilen bir hereket hökmünde bir hereket edip, benim hereketim sizem gözläň niýedigini Farhadym näme borjumyzam ýok, algymyzam ýok, sizden bergimizam ýok. Sizem gözläň Farhadym niýedigini. Şoň üçin Farhadym niýedigini men sizden soraýan.
Men bilýän siz aýdyňa näde farka? Maksat salam aleykum. Hak ýoly bilemokdym. Menden alan pullaryňyzy iýizine beriň. Biz adamdan pul alamyzok. Biz özümiz pul berýär. Men Amerikadan deportasiýa çek bolýarlar. Bizim bilen habarlaşyň Amerikadan deportasiýa çek bolýarlar. Biz görürsani näme kömek edilýär. Görüşdik. Başga soruňyz bolsa ýazyň. Allah uly, Allah uly tanamok men. Ýazyň, liçka ýazyň, kim bolýan bolsaňyz görüşeli. Näme problemaňyz bar? Elimizden gelýän bolsa kömek edeli. Häzir deportasiýa gidip dur Amerikanlara aýdýanlar. Deportasiýa gidip dur. Pikir etmeýän sowluk geçer ýanymdan eýder beýder. Hökman özüňizi goraň. Näme kömek gerek bolsa kontakta girin. Biz elimizden geleni edeli. Kömek edeli. Başga tory bolmasa 2020-nji ýylda goý tawuşdan biz öňe bakmaly. Sen barmysyň bu ýolda? Окей, если с они разговаривают шепотом, значит, ее захватили враги. Абсолютно верно. Talibanydan senin maşgalaň çykar. Şonu tanşa tanasyn. Aydın taliba. Gürleşdik onu. Şunun bilen men efirimi ýapýan. Egerde soruňyz bolsa ýazın kommentariýada. Ýa-da meň telefonum ine YouTube'da WhatsApp nomerym we nemem görünýär. Nimediň? Habarlaşyň meň bilen. Bolýarmy? Egerde görüşjek bolsaňyz, ýa herekete giyjek bolsaňyz, biz döwleti halk hereket taýýar. Ine Ramazan aýyna biz öňe çykýas. Ramazan aýynyň ýanky bayram namazyna. Şonuň üçin bayram namazyna gelin. Dogan garyndaşlaryňyz kimiňiz bolsa aýdyň şu ýere barmaly. Egerde meçitlere goý bermeseler, onu biz ýanky meçitiň daşyna uýuşmaly. Ha, hak ýoly. Men bilýän kim? Okey. Siz ýöne ýalan sözler ýatmıyorsunuz. Düşünkli olsun. Provokator. Bot diýilýär o ýaraklara. Bolýany hormatly ýyleşler, şunuň men efirimi utarýan, akşam meni bir efir eder. Gatnaşyň, paýlaşyň efirleri. Hökman suratda watandaşlaryňyz bilen habarlaşyň. Kesäge geçmeň. Biz birek-birimiz azyr bolmaly. Başgaça ýöne bilmez. Biz birek-birimiz bilen azyr bolmaly. Tamam alın. Indiki peşkereçeli sağ olun.